Edi dinleyiciler, häzirde ýazyjy Magtum oğlu Myşeýewiň Alňasa Gadam adly radio oyunyny eşitdirýäs. Çaykow owa adamlarynyň gözüniň alyny kemale geldi. Össü, ulolly, öýlenli, aýaýlanyp ýyllar ötdi. Öňde soňda ýekeje gyýlar boldy. Gyýr göze görünni. Inni Çaykowlaň gapysyny açyp ýapýan köpeldi. Ene günniň birinde goňşy owadan 2 tane aýal olaň gapysyna peýda boldy. O gelen mehmanlary Çaykowyň aýaly dürje garşylady. Salam alayk. Salam alayk. Alayk salam. Gele görüňde geçe görüň. Hemme owa gara saglykmydyr? Sağlygyňyz bilen aman esen oturunmusyňyz? Hemme saglykdyr. Ýogsa-da biz gelmeli gapymyzy ýalňyş aýyna däller säherne. Şu Çaykow agalyň öýmüdür? Ho, şuya Çaykow agalyň öýdür. Ýöne men sizi tanamadymla. Gelen gapymyz dogry bolsa bolýala. Elbetde tanşar otyrsa. Tanşlyk açmagy gelinendir öde. Mehmanlaryň keýpine gelmänligini aňan dürje olara başga sowal bermedi. Çaý nahararyň uğruna çykdy. Beýat aýallar daşyşykda ähli gurrun dinläp duran Çaykowyň ýüregine bükgülli saldy. Ol öz ýanyndan öýde çakurdy. Ular megerem söz aýdyjydyr. Şoňa men diýe. Menem mal wakman adam makyanagry. Bulara qyýym gowhurun hüridary diýerler. Hani göreli wakaly. Haýsy perdeden goparlar. Çaykow şular ýaly pikirler bilen gümra bolup gapa has goloy bardy. Ol öýdäkilen kömür sümürüni dinlejek bolup daşyşykda saklandy. Öýdäkilere duýdurman, olaň näme marada gurrun edýänini bilesi geldi. Ol öz adynyň tuturanyny çalarak eşitip galdy. Olaň sırly gurrunynyň ýygyny dinläsi geldi. Çaykow durşy bilen gulagy öwrülipdi. Edil şo wagtam mehmanlara çaý nahar taýýarlamak üçin aýaly gapyny bat bilen açdy. Batly açylan gapy şatlap Çaykowyň maňlaýyna degdi. Oň gözünden uçkun çykdy. Ay, sen murtuysa. Näme ýoşraga açyp bilen okmy? Ýygyňdan ýakawlym sen. Ýoş. Ýat adamlar bar ahyry. Boluplar eşdi. Sen gidämediňe bellidir. Han ýüreňrak. Bir ýerde gapyň agdyna ýankalaşyp durmaly. Aýyp bor. Aýyp ber. Bolnuň men başyma gepet düşünýän. Ay, tas garamapdyňlar. Är aýal gapydan daşlaşdylar. Söze salym ýok. Çaykowyň maňlaýy eýýäm çilik ýalyk bolup galypdy. Gapyň daş ýüzünde nähiller bir bolmasy üçin bolanlygyny aňan mehman aýallar biri-biriniň ýüzüne seredişdiler. Çaykowyň aýalyna çyny bilen gatyrgan ýanlygyny olar eşitip durdular. Maňlaýynyň awusy halis ýüregine dökülen Çaykow entegem süňüni saklap bilen okdy. Sen jogady bilmäneden ok bu zatlary. Sen ýüregiňde bir kitap bar. Ýerni men şu maňlaýym bilen nädip ýyle çykaýyn. Ýeri ol oram odyny onda agaçda diýemler, matodun ýykylym diýemler. Ýöne hanaýtby aýallaň näme habar bar? Men näme bilen gelişleri ýaňy Dursunen tek seni bir men alçıratma. Olara çay suğur alıp bereyin. Bar, alıp ber. Çaykow
Bir gün işlete 2 gün döwük ýatýan warak motoruny ýaňy bejerip badyra gidip durdy. Mehman aýallar oň aýagyny baglady. Olaň näme habar bilen gelenini eşitýänçe ol hiç ýerik gidip biljek däldi. Oňa çenli aýaly mehmanlara çaý çörek goýup ýene daşaryk çykdy. Adamtyna habar gatdy. Sen hani badyra gitjekdiňle. Şu maňlaýyň sebäpli ýoluňdan halýanmy? Gidiver. On çoklu bildiribem duranok. Bildiranok. Ola warramda. Ya şu atımız bular yazacak satın her gün var yatık. Yoksa da olur ne için gelindirler etti ha? Mene şolar... Bilem ok. Yöne çen bolsa olar qyýdyň habar aýtmaga gelindirler. Ay menem şom çak etýän. Eger olur Südaýdyjy bolaýsalar, ýokmasyz bir zadyň aýdyp ürküdip goýbermegin. Oňsy olar bilen men öýdüm urlaşarym. Sen kewani öýdi işçilerin bilen bar. Towe sapralla goýuwry. Utonaň okmy? Bu zatlar aýal adamlaryň işidir. Erkek adamlar bu ýaly zatlara goşulyşyp bermeliler. Aýp bor. Şey diye. Aýp bor diýsene. Toptan samsyk adamy. Men ýyl üçin çağıldamak. Çağany eklep saklap, ese goýganlaryň olar däli men. Gelip alyp gidäjekdirler bolmaz. Bolmaz. Menem oň enesi. Qyýdyň erki bolsa enede bolýanlar. Sen meni güýmäp durma. Men olaň ýanyna baraýyn. Mehmanlary ýek goýup bolmada. Bar. Ýene woli. Habarlary gudaçlyk bolsa, menem bararyn ýanyňda. Ýoksa olar sen gözüňi başyňa aýlarlar. Towe sapralla. Çaykow öldüýenlidi. Oň ähli dada goşulasy gelýärdi. Ol qyýdy göwkere söz aýdyjy geläý bilsediler diýip köpden bäri arzu edýärdi. Oňa ýoňsuzja galyň salyp baý bolmagyň arzuwyndy. Şo sebäplen bu wagt oň keýpi göterilipdi. Aýagy bişen ýaly belli bir ýerde durup bilen okdy. Dürje mehman aýallaryň ýanyna dolanyp girenne söz aýdyjylaryň ekawyrragy özleriniň howlukmuşdygyny duýdurdy. Dürje gelin, bize habarlyja gelipdik. Habarymyzy alsaňyz, onsoň soragy ýyda geçseňiz. Türkmençilikde näme? Habarly geleniňize aňyan, aýdyp oturuň. Özümi de goňşy owadan. Altyýagyň moýunnak täze owadanna. Göni gelen keýiň iki gözünden başga aýby ýok diýipdirler. Qyýdyňyz gowhur jana haridar bolup geldik. Habarjymy da şo? Habarjyk diýip onu kiçeltme. Döwletli habaryňyz bar eken. Bize dogan gepodan law oturmagy asıl başarım zoğun. Käbir adam şoň ýalda gaty ökde bolýar. Men petgara gönümelle. Wahay, beýdiýsem gowunuňyzy alaýma görüň. Menem onu gurrun ökde bolup diýemok. Habaryňyza eşitdik. Ýoksa da birden sonra gyýdy gitmeli bolsa, size kim diýerler? Owaň ýokary başyndaky yeten ýeriňizdäki ak jaýdyr. Haýdar agalar diýseňiz, owamyzyň ullun kiçe hemmesi belekdir. O wenen öde 4-5 ýyllykda ýogaly. İman baýrany bersin. Şoň İlaman bir ogly bar. Bizi berene şoň özü üçinmi? Howala. Ýaňy ýetişen oglanna. O siziň gyýdyňyz bilen
Taş ýyjykda gurrun diňläp durmaga çaýkowyň takaty etmedi. Ol mihman ýallar bilen odul daş ýyjykda salamlaşanam bolsa, ýene de salam berip öýe girdi. Salam aleykum. Men ýene salam berýänmi geň görmäk bolýar. Bir wagtlar 20 koza diýip bir goňşymyz bardy. Şowenne mihmany öýe girende salam bermelidir diýerdi. Ýoksa da men öýün näme diýip berdim ay? Hoş galmandyr o. Men bir bazara dukanyra aýlanyp geljek. Näme bu daýdalar keyfine gezmäge çykan bennelermi? Kaýada bular näme? Ana ýadyr şoň gurrun edip otursa. Dörje gelin sedesoň hemmesin aýdarda. Maslahatlaşyň, geňeşiň, sorag ýyda edin. Dürje adamsynyň ýa-da ýarlaň ýanyna köwüjekläp ýörmegini halamasa da edebiljek alajy ýokdy. Ol bu aýarlaň niredenligini, kimlerdigini, näme habar bilen gelenliklerini adamsyna gysgaçyk gurrun berdi. Adamsynyň häsiýetine kemsiz belet bolanlygy üçin Dürje onu bir ýerden awray bilen uğradyp geldi. Sypaýçylykly görledi. Kakasy, sen bazary bir kaýlanyp geljek bolsaň eglinme. Mihmanlara biz bar häzir gutornuklar zat aýdyp bilmez. Sorar, iýders. Gyýdymyz Gowherjan bilen maslahatlaşar. Bular soň ýene habar tutarlar da. Ola, biz ýene bir hepdeden onundan habar tutaýar. Bolmaz ol. Bular ýaly zady süýrenjeňlige salyp bolmaz. Ondan gyýda maslaga salnyan näler? Keýwani, sen häzir gözünde gitdi. Pudoklun gyýdyna salan galynyň sanyny getir. Şolaryň goýdy gyýdyn çykarypdy. Salnyň galynyň sanyny şolarda bolaýmary şonu getirden gitdi. Towa beýle zat bolmaz ahyry. Oňa çenli Çaýkowagy, odal gyý çykaryp görmänligiň belli-de. Gyý çykarmasam ýaly ýagdaýlary bilýän men. Bular ýazat gorkulu bolup durýar. Tel salym üçin tene eýlek menen beýle gideýmeler beýişleri. Ätiýasy bolmaly. Ýoksa tamda kulak bar. Çaýkow bilen şu wagt düşünjüp bilmejekliklerini aňan sagçylar turmakçy boldular. Entegem aýagy üstünde duran çaýkowyň gürläsi gelip durdy. Näme garnaşlyk bir gaty gowdat. Ýöne boli. Näme diýseňizler, näme daýdalar. Ýukçy bolmasaňyz, biziň apymyzdan gelir ýalylar. Boyun alyp bolaýyn. Näme diýsene, dogonçan. Häkbir ırym üçin az ulak zada biz qaýyl. Ýöne siziň osloýuşyňyz ýaly. Bilmedim de. Onçoňam biz häzir ýumuşy oglany, galan gurruňy, gyýdyňyz bar, öýlenjek ýigit bar, özüňiz bar. Özüňiz diýdiň, ine bu bolly. Öýüň hojaýyny özümdir. Şeýde mensiz çöp başagyymylar ýalylar. Şowada menden başga ýene 3 tane atdaş bar. Ýöne şolaň içinde menden awraýlysy ýokdur. besessene kakasy. Hiç wagt şurrunlyň geregi barmy? Bu wenneler aýagy üstünde dur. Sen bolsaň Ine görsene. Şu da menden akyllyda. Adam çaýkow bolsa da özüm çaýkow däldirin. Sen men gurrunma goşunma keýwani, sen öz işçagadyň bilen bar. Hawa, onsoň näme diýseňizler, daýdalar. Men şu obaň suwuny tutýan. Boş wagtym kän. Menem güýmenmeli bir zada. Gedýän ýerim ekiniň içi. Ot kän, gapymda dowar saklaýan. Gerekli satar ýaly. Semredip satýan ödem. Sede gurrun çadym ekeniňiz. Hällen mer gurrun tapman, dymysy we motyrdyk bolyn. asalyny görseňiz. Dırtana, durutta. Yok, men ýeke gurrunçy däldir. Men telekesidirnim. Ulu hayri işgen başını tuttum. O ne hili hayri iş?
Ey bolan öýe mihman gelýär. Wagty ýok, bir wagty ýok. Şoňa bolandy, galyň menne aljyrap gelýär ýanyma men. Täze et ýa gerekmi? Menne bar. Kije horoz ýa-da ýumurtda gerekmi? Menne bar. Şeýtmeden munça döwleti edin bolýam näme? Çelik da çelik teresjeňiz, soraman biläýmendir. Mihman ayarlar çaykowyň gurrungyny ilki wada gadyklanyp dinlänen bolsalar, aýag üstünde durup oň häýatyny vermek ýokmuş derdi. Gartaşan ayal gapa ýönelip barşlaryna sypaýçylyk elden vermän gurlady. Doğun, men siz hakda ozalam eşdiýädim. Söylemi. Enenni özüňizden gördük. Eşdişimizden hem beter ekeniňiz. Şeyledir oşo, şeyledir. Men da baram, sizin oğluňyza da barýandyr. Meni şöde gurukdak oğlurdu tanayman azdır. Asyly ýokdur. Siz nämenni turup berjekmi? Turolu oğun. İşalada var. Yine gelip havar tuturs. Häzirlikçi, hoş sağ oturun. Sağ oturun. Sağ bolun. Bor, sağ olun. Gelip durun, daydalar. Dürje, mihman ayarlar uğratmak üçin daşalyk çykanyna, çaýkowym tirkelen ýaly bolup olardan galmady. Adamsynyň aýaga çoluşyp ýörmesini aýaly Dürje näçe ýokuş görsedi, oň alajy ýokdy. Çaýkow amana agylla duran goýunlaryny güjöňleýän ýaly haltan düýbünde ýatan iki bölek çöregi alagada ketiştirip goýunlarynyň öňüne atdy. Onu gören sahçy ýarlar bu ýagda ýetgen galylar. Goýunlaryňyza çörek berýän ekeniňiz o. Beýletmele däl eken. Arada Güzel'in dükkanından 10 halta imanlım. Buraya da yetmedi. Vay bu canavarları medil korçuklar iyiler o. Ağızları diyek durun. Emredi satacak olsan ne mi vermeli? Siz mahallanıza çörek verip semrediýäňiz mi? Uy, verilmeyen zat yoktur. Çörek ömmeriye. Ya ne deyim? Hanazeret daydı. Alim sakar koyunu bundan buraya zol alıptım. Seret, nehir kovlanıptır. İnne soni, ikizse bahalar. Ana o 3 tane yetimci tokluğunu geçen mazarda bir yerden aldım. Yine bir aydan takmilen 40 günden tanamadım da. Bolsa da malyňyza çörek vermeliler ekeniňiz. Onu başka da diýen var daydı. Mena şolary beren akylyňyza taňry alkasyn ýaýan. Iň merkezi öz aýalym bilenem. Şu meselede itdi psikowmen. O da şol niýede. Şondan soň mihman aýallaryň bir ýerde uzak eglenesler gelmedi. Olar Dürje bilen nämedir bir zat barada paşyrdaşyp ýuwaşça gürleşenlerinden soň hoşlaşyp köçe çykdylar. Mihmanlar uğran soň Çaýkow özüniň pönüji godokly motoruny atlandy. Ol inni şäheriň etegindäki çoloja dükanlara aýlanyp, özü üçin amatly zat gözlemekçidi. Şäheriň merkezine barmaga ýol gödäwçilerinden çekinýärdi. Garak bujakdaky dükanlaryň satyjylaryna bolsa halis bellenipdi. Ol it gödü tüsse bilmedi edip çörek dükkanına vardı. Assalamu alaikum. Sağlık kurgunluk mudur? Sağa mani ördünüz mi? İşiniz soğulu olsun, murtunuz toğulu olsun. Yaşulu yaman dilin süýjäpdirle. Men dilim inim damada süýjüdir. Näme diýsin tarapsın? Men ağrıyami? Ağrıya. Lokman hanışdy. Bir wada aýrylan ýal etdi. Enha ýene ağrıya. Ay, oňa Lukman näme gerek? Men saňa bir derman ýasap bereyim. Şonu ağırly diýişiňe ýap. Emi ýomuşa bolar. Hizillerden aýyrsyň. Beýle tebip bolsaň,
öz maňlaýyňy da gelmemeli kirinde. Seňem maňlaýyň menki bolsun diýer ýalylar. On ýoly bir başa. Inim. Sen ýöne men aýdanma hä diýäý. Wah, ýaşuly. Men sen matlagyň bilip durun. Sana çörek gerekdi. Hey, Goňşyňy toý diýer. Şeýlemi? Bildim gerek. Bolmaz. Men bu ýerde mal üçin çörek satamak. Goý diýi şagyry meni alýan bolsa alsyn. o inim. Barbar toýda ele. Goňşy oğlum sarya. Şähere gitjek bolsam çörek getirip ber diýerler. Men näme olary dälip bilemokda. Neme çörekli mesele şeýle ýaşuly. Bolmaz. Meňem işläsim gelýär. Sen malyň üçin men işden gowulyp biljek däl. Onsoňam bu insap diýenem bir zat bar ahyry. Hey ya wallahi bir iki ölek çörek ber onda. Bit ya paýt gene. Çaykow iki bölük çörek alyp köçe çykdy. Göleli sagar onun kysany goýun üçin bu jaga çörek näme bolsun? Ol durup oýlandy. Berdenem buğdayma galjak bolup duran iki tane oğlanjy gördü. Algap olan ýanyna bardy. Sağlıkmasınız, korkunçamsınız balalar. Assalamu alaykum. Aleyküm esselam. Ay tuğulum. Neme, sen kimin oğlu? Mehmet'in. Mehmet'in değilsin. Bir de sen cigin mi? Hova. Hiç tuğulum. Bulun akıllıca tıklarına. Nemeli? Sen Mehmet deydin mi? Hova. Men senin novatını saklap vereyim. Barın adama iki çörek alıp vereyim. Komi. Yine de pul. Al. Alın ana. Ay yok lay. O neymişkin? Lay. Uy. Yona yoktu deyip dursun da. Ondan men dedi matarma minrer. Ay yok lay. Biş. Ça. Moğolumluğunuz size neyme? Uruyun diyen etmeyen diye mi urutyan ha? Diyen o. No neyme? Men diyenmeden o. Bar derrewcuk alla geleyme. Bar koşu on hada pul. Bar koşu. Ay yok Ay lay. mererlay, derlay. Başka da dile urlun ok oli. Atatyal adamın diyen neden ok. Biş. Neme? Sen adın kim? Batır. Ha, Batır. Hey tuğulum. Hey Batır. Ay bir samsıklay bir olyum. Sökme hov yaşlı. İcim aydarın. Ecenge dersen gitti kakın ayday. Bir. Batırcan sen iki çörücü alıp gel var. Ay yok lay. Ay merelay. Bunlar çağı derli. Mecit lay. Kit. Bar gidin. Bolmajogyny aňan Çaykow motoruny atlandy. Ol ýygyny ala guruhy tütte galdyryp gözden ýetdi. Süýr günörtan öýlerinden çykan Çaykow gadar ikindiňler öýüne dolanyp geldi. Oň olja soňupdy. Motoruň godagyna bir bogdak çörek bardy. Çaykowyň öýde bolyn gaty ýadawdy. Ol gele gelmäne teýrenmäge durdy. Bundan ulaq olmaz. Maşincik edinmeli, maşincik. Alacak dadın alıp balanak, getirecek dadın getirip balanak. Gövher. Hanqıydım, şuları doğrada malları ver. Eneli gıyt, Çaykowyň çaklygyna kädir boldy. Dükandan ýap-ýaňja getirilen ýumşak çörekleri mala dograp bermäge olaň bognasmady. Olar biri-biriniň ýüzüne tereçip durdular. Warak motor bilen şähere aýlanyp gelen Çaykowyň bulara gahar geldi. Näme tömersip durduňyz ha? Mallary günörtana hiçat berilmedi ahiri. Sen näme üçin öýe gelen taýýar adam berip bilen dok ha? Şonan berip bilen dokmy siz? Mine kakasy sen su bolsundan gaty çekinýän. Kimden çekinýän? Nämeden çekinýän? İlgünden çekinýän.
has doğrusu ölür ýaly gorkyan. Her oğun toğu daýy, öwliýäleri deňilip beren şu mile myssyk çörekden gorkyan. Men şuny öz elim bilen maly berip biljek gel. Oho, sen haçyndan beri beýle Hudaý hon bolup berdiň. Men bulary näme günlük bilen aldym. Men üçin dükanyň kapysyny udyň unnap takdym. Her geçen tanışyma iki öýlekden aldyryp ölümüň öýüne ýöwelim men. Bularym aýtdy, men başyma akyrda terörley. Kaka, ýyle urun bolma kak beýdip ýörmämiz goýaly. Biz ýylyň gözünden nişer. Hiç kim hiç zat diýmänligini de şu zatlara meňe elimem, ýüregimem maranok. Seni minni menden akyllymy? İkiňizem gummaryň ýanyndan. Bir. Öýden çykaýman gözüňizem. Kirini muňa näme diýjek diýsene? Nahay diýmen, men ýanyma atalyp gelmeli. Ýogsa men sen näetmeligini bilýänli. Bu zatlaryň karamatyny göterýän men, günäsini göterýän men ýer serenäme? Çaykow gakarna bäs gelip bilmän, getiren çöreklerini şodurşuna malyň öňünoklady. Oň bolup ýörşüň daşyndan synap duran dürjäň ağız tutdy. Gowharyň ýagdaýym ejetininkiden enaý däldi. Şol gün giýişden soň Çaykowyň ýanyna oň owodaşy atalyp geldi. Çaykow oň maşynyna xaridar çykypdy. Çaykowyň öýreti inni barha giňelýärdi. Şoň üçinem inni oňa maşyn gerek bolupdy. Olar feowdalaşypdylar. Maşyn Çaykowyň adyna geçdi. Çaykow bu bolan feowdadan müňde bir radydy. Durmuşundan hoşaldy. Näme diýsene keýwany? Maşynny bolsaň ýeriň olujam aýaň astynda da. Ýüregiňem suwluja. Bu maşyn bize ardan adjyn näler bolýar ýoklay. Aňyrty ikillen soň muň bahasyny öder. Oň bahasyny ödejek bolup, o da köze düşmek gerek gel kakasy. Kim zatymyz ýok. Bize adasy kanagat gerek. Bey, sen ýene şoň öňküje heňe başladyň o. Şu zatlaryň hemmesi siziň üçin edilýär. Siz bolsa ýogsa da araka gelip giden savçylardan derek bolmadylar. Sen şähere giden güniň olar geldiler. Şeýlemi? Gyýdyň razy. Bu ýerde gyýdymyň näme dahaly bar? Siz men arkamdan goda bolup birine derdiňiz ähirne. Azyrdan sizin bolmady diýänmi? Sen bir zady bilik goý kakasy. Awa? Gyýdyň bu zatlaryň azaryny ikimize ýetirerler. Ony? Goda bolunjak ýeri gyýdyň özi gowy tanýa. Ýetim oglun niýe? Bilişleýärlermiş. Görä. En atasından galan döwletli hojalygy varmış. Gyýdyň taýýarýa barıp giräýmeli. Ogluna menikli diýerler. Näminni? Şu adamlar gyýdyna oňa şeýle berip goýberäýär öýdýärmi? Bay sana maly bolarlara. Şuňam sadan ýaly bir zat aňýan ekenemli. Bolly. Ýeri sen kimden aljak? Alyn zatyny kime berjek? O zatlary özüm bilerin. Seň bilýän zatyňyz barmy? Warak tığırım vardı. Sattım. Motor edindim. Giyeceğini günmüz bilmen ılgadım. Yine görüp durdum. Maşin edindim. Ilgamalı. Her zatın öz çeni var. Men sen su olup görüşünden katı korkuyan. Bizi bir bela veterin üstünden varmasak yaşadır. Arada
Gellik ağı yok olanını da sen iyilin gözünden düşüpsün. O ne? Şu dağı neyemeye gerek? Ne edip? Gonumçulukta sadaka deyip adam başına pul paylattırlar. Yanımda oturan yaş oğlanları uladılan pullarım sen yığınapsın. Şu doğru mu? Doğru. Ne mi doğru olma? Bir yerde gengurur hali neyem var? Ha? Pulu iyiliğine verecek bolyalar. Vermeyin dedim. Öyle gerek olmasa bana vereyim dedim. Yem onu sana kim soruladı? Urvalamak, harlavalamak, ödleri verdi. Görde kakası şu olup görüşüne bir hile öde. Olup görüşümün kemi yoktur. Seni şuna getiren men şu bolup görüşüm demine. Üstüne köşük yal cay salan, ayağın aşağına yıldırım yal suyunup barayan maşin meren men şu bolup görüşüm demi. Sen ağdan şu baylıklarını bir günkü rahat aladasız günümçe göremok. Sana sataşalim meri, men asıl aladasız günüm yok. Yeğenim içenim burnumdan geliyor. Giyyenim otlu köyünü. İşi diyenim iyilin gıcalatlı gurrunu. Yok. Men beyle durmuş islemok. Men alan terbiyem, men durmuş olan qarayışım think bilen men deştel kakıdı. Henen bolsa yekece gıydın bir bilen halaşıp durmuş kurcak olya. Sen şonnanam qalın hantama. Men sizin şu tarhanne körlüğünüzden halis yadaptır nenni. Kimem orada biri sen koyduğunu başına ilattır. Menne muhtat yok. Kıydığım muht bitmez. Ondan yana arkayın olayım. Men şöyden başım alıp bitmeye kayıl olup durun. Sen bu olup yorsunu Allah dersin adamlarım edil görmeyen bilmeyen yali. Muňa bir hay kuş diýenim yok. Belki sen gidip prokurora aýdarsın. Marını çörek berýär diýersin. Giyjegine önüne arak satýar diýersin. Belki kıyydına kalın sallı diýersin. Şeýlemi, bar şeýjekmi? Ine onu bolin men başarman. Ýöne olar seni mensizem ýola getirler. Bilinmeýän zat ýokdur. Sen şu bolup berişiňden olaňam bir habar däldigine men aklym çatýar. Men bir oňarajak zadym bar. Bu ne? Olam gıydym alıp öýden çykyp gidivermek. Goý ähli zat saňa galsyn. Men ýek görýänim bir goçwaýlyk. Lal bolsan ay. Sen murdiýe. Dürje gakarına beyaz gelip bilmeyen bu ağır sözleri aýtsa da aýtdy boli ol beýdip biljek därli. Ödünne çygdyň gabagy ýaly müýün bardyr öýtmeýän çaýkawam bütün gowrety bilen saňlady. Çaýkawyň harty dünýälik barada habar öz öresini giňeldiýärdi. Gaýdan durmuşa çykarmak, ondan galyň almak, şeýdibem özüniň zadyny artdyrmak, oň ýasta tursa hyýar boldy. Gowhar, öýlenjek ýigitden bir köpügem galyň hantama bolmaly däldigini ejetine ýaňladypdy. Dürje gyýdynyň bu pikiri bilen razy idi. Ähli zady yerli ýerine awat öýe girip, halaşan ýigidin bilen durmuş gurmak uly bagtdy. Ýöne weli çaýkow gyýdyny mugt bererli däldi. Öýlenjek ýigidin 6 aýlyk okuwa gidendigi taň awraydy. Toy okugdan soň bolmaly. Çaýkow bolsa bu zatlardan habary ýokdy. Gyýdyň razy bolsa bu döwletli işe gatyşyp onu bulaşdyrjak bolup oturmaly. Sen bolsan ay. Sen gyýdymyň gadally duklarny, beýlegi şaýteplerini, bukçu dolu halas terpaýlary diňiz şodatlaň özünden bir gyýda berjek dälmen. O zatlarda bizim hilemiz ýok kakasy. O zatlar öz edinni, gowa çota, pagty ýygyp, arasy zähmetine gazanny.
Kışın uzoklu gecelerini keşte çekti. O men çöreğimiydi. Ol Utonun okmu kakası. Yumruk yalı yekece çağağına beyli yerliksiz sözler aytmağa. Onsoňam, o sen eklencine mätäşdäl. Onu sen özüň menden gowy bilýänsiň. men iyili için baylık toplamak. Gepin kelteri. Men özümü oluru taladıp bilecek gel. Talandan maşadat del ağrı. Sen kim üçün baylyk toplayan? Senin menden hasabı sorap başladın mı? Ha? Olur böyle derdim dayı. Ozol beýle dälim. Egnimi gysygymça sen beteriň çykýar. Ýok. Inni men sen bilen ýeger oturup dogry gürleşjek. Anha, agyl olup goýunyň var, şeýlemi? Şeýle? Şeýle bolsa, çöregiň guryp otursyň. Şo goýunlaň ýekece dogramçaty bide netip eden ok. Bakırda bağmasan, boğaz diyeni udar. Koyunlar alıp iyi versen, bay bahım sonuna çıkartın ha. Ne dersin sağın ne ehli zaten tövürün kaldıraydın. Ilgama gayar ya kan ilgama li keyvani. Ertek gün men kadrım bilersiniz. Vakt düşünün dokla. Bedatların hemmesi sizin için şonu düşünün. Horgununda gerek bolar. Sen niyetin o der. Uy! Canımız sağ, dünyamız avat dursa, horgunumuz olmaz. Baylık bolsun, beylik bolsun, yöne her kimin öz gazanan zati, özüne nesip etsin. Sen şu gürrünlüğünü, gowhurun eşitmeyenliğin mırgowdat. Qaytıva onu da eşittirmeli. Sen şona da ayt. O meni nägile edip gitse hiç wat gününmez. Men ondan o dünya bir dünya razı bolman. Ayt şoňa şey diýdi. Aytman, öz yüreğime batmayan gurruňy hiç kime de aytjak gel. Tezin meri dil açıpsın aytyn. Sayra bakali, han sayra. Wah men has öňrek sayramalym göl giyje galym. Häzirem bir pille. Hiçten git şaşy. Bih! Çaykow odol motor minip haýdaýan bolsa, inni maşinli ýetişip bilmän kötünýär. Oň başyny goşmaýan sowdasy ýokdy. Bir goýundan 5 manat peýda galjagyny bilse, onu şol badarda alyp satdy. Öýündäki mallary dukandan alan çöregi bilen bakdy. Öýünde sowdasyny ýöretdi. Ene bir günem owan ket hudasy Halmurat Çaykow anna çağırdı. Çaykow, Howjan, seni minni oğlan jawab däl. Özümizem deňdoş. Owa. Mektebi bilecek torpdyk biz. Sen soňam okadyň da. Ana ula adam bolaýdyň. Mene şoňa gaty begenýän Halmurat. Hani senin tek men dinlesene. Bolar ýaşul bolar dinleýän. Köpden bäri owaň suwun tutýan. Erwet işleň diýip biljek gel. Hay berekellah, razı ol. Çağalaňam hojalyga kömek edýänler. Düşegindiňizem garaz her kim kişi var. Ýöne unha Düşünýän. Diýjek bolýan zadyňa düşünýän. düşünýän näme bolaymy? Yeri sen näme düşünýän? Owan ilerisindäki köprüni suw basypdyr. Oňa men gürekar däle. O gezek men suwny owatymam däldi. Ol işte men çyt ýarjagam günäm ýokdur. Ondan masalan özgürlerden sorap göreýin ana. Ýaşy da ol düşünýän ekenim o. Köprüni suw basana owarra. Ýene sen özüň suw basypdyr. Suwdan has beterrek zat. Seni nebis belasy basypdyr. Näme diýsene? Sen marada ýakymsy gurrunlar ulalyp barýar. Ödüm edilýän gurrunlaryň ehlisi dogry. Men oğurluğa edemek. Ýöne Ol ogurlukdanam ýaman.
Tonun okmy. Bu yaştan soň sakalyň şu agy bilen öýüňde arak satmagy, ha? Yöne başlık sakalım bilen işin bolmasyn. Men gaty takwa adamdyrım. Men sen nähili adamdyň özüňden gowy bilýän. Düýün men ýanyma polisiýadan adam geldi. Ya. İşe täze gelen ýaş oglan. Geldi de sen sorady. Näme diýdi? Saýkow diýilen nähili adam diýdi. Öýünde arak satýarmyş diýerler diýdi. Şol şunmy ka diýdi. Sen näme diýdiň şoňa? Näme diýeň? Diýilýän bolsa dogrudur. Şo gurruňy meni neşitdim diýdim. Waq oňormanyň. Şey diýerlermi? Çaykow owamyň ýokda suwçaty. Elimiz aýagymız şodur. Biýdere taýda başyny goşmaz diýmeli kanýynda. Waq oňormanyň. Diýmen. Owamyda beýle suwçy gerek gel. Bardy geldi şu mesele bilen ýene bir gedek. Sen üstüňden düşäýseler. Menden oňulluga garaşmagyň. Näme diýsene sakallar? Buytor etmede eşeğini yola sal. Durun tak başka näme diýdi o? Ýygnamaly diýdi. Ýygnamalym diýdimi? Bu zatlaň kimden turýanlygyny bilýän men. Men ýagym daşda däl. Men ýagym öýümde. Olar meni bastyryp, men ehli zadymy öz atlaryna geçirjek bolýandylar. Olar şeýdip menden diňjek bolýandylar. Yeneligiz. Bular. Oton. Ağzın gepleýäni gulaň bir eşdiýänsiň. Sana öýüňden başga ýag gerek gel. Niýetiň täliň şu bolsa, ahir şolam sen başyňa da ýeter. Bay, gürrüňe tapdyň aw. Sen uruş döwrüniň horluklaryny gördüňmi? Ýoý, binäýil sonra boldy. Men senden şu agyr döwürden habaryň barmy diýjek bolýan. Uruşun aşlygyny başyňdan geçirdiňmi diýjek bolýan. Çörek diýilýän mukaddes zady, sarpa goýmany başaryp bilýänmi diýjek bolýan. Onu ýene düşünýän. Her bir eşden gurrunlaňa nanyp bermegin agam. Ýyly gurrun gerek. Men oňat günümi görüp bilmeýän bar. Hiç kim sen şu günüňe höwet eden ok. Görüp bilmez ýaly günüňem ýok. Gadanam zadyň özüňe nesip eden ok. Şonça baýlaň içinde üstüňe başyňa seret. Ayakkabından barmaklan görünüp dur. Sen ýaly daýhan adam sehelçe pula bütün üst başyny täzelep bilýär. Sen bolsaň kirli köýüň ýakasyna seret. O sen damaňy çaljak bolýar. Töwütdiňiz ýaşuly. Men näme geyip näme ýanym bilen işiňiz bolmasyn. Bolar. Beterim var. Aramyzda ýaşap, aramyzda işlejek bolsaň, bay işim mora. Gurruňy tordy. Yaramaz enliklerini taşla. Günüňne bazara gidip ýörmäňe azalt. Menne başga gurrun ýok. Çaykow owa ket gudatynyň ýanyndan turup gaýdandan soň ençeme wagtlap pikir edip gezdi. Edilen gurrunlar onu madary eýmenlerdi. Ol söz berse-de dama ýygnanyp duran düşegündünden el üzeti gelmedi. Ol uly alada da galdy. Sewdany taşlamak Çaykowa ýokuş degjekdi. Onu taşlamazlyk bolsa mümkin näli. Adamlaň demine çün öýüň barmy? Eyho. O zaman adam ýaly bir gezek düşündirip aýdyr. İkinji gezek ýalvarmaz. İştenem owadanam ýydyňa it alyp howp goýberseler. Ondan bir habar. Agyr ýaňa çydasaň müň ýaşa.
Kelteden adım keyvan bilen ağzıma alartma lazım. Hani emtek nenem neçek bolarga. Aradan doğru bir hepte geçti. Edilen gurrunlar kiparlan yer boldu. Ara bewşoňlyk aralaşdy. Çaykoň adkem gowrumy giňedi. Ol ýene-de ödünün kemişeki ennigi boýunça şäheriň çörek dukanlaryny elek sok edip oba gaýtyp gelýärdi. Gerekli haritdan maşynyny ýükläpdi. Maşynyň ruluna oturan çaykoň keýpi kökdi. Ene haýdyman ağılla duran goýunlaryny nakarlar. Çaykow dörlü pikirlere gümra bolup maşynyň rulunu tutup otyrdy. Berdenem ýoluň gyrasynda iki tane aýal adam peýda boldy. Olar maşyna el galdyrdylar. Çaykow maşyny saklady. Vay canlygyň, kyn görmesen biz ak goňra taşlasana. Biz gatygysyň. Daýda maşynyň kapysyny bir gaňgyrmasana. Näme kalsyňman muny? Janyňa dönün, gaňgyrlaýan zat ýoklu. Bize gaýta gopguna galaydyk. Siz ak goňra diýdiňizmi? Näçe tölersiňiz? Bize o zatlaň narhyny bilemdik. Özüň narhyňyzy beräýmesek? Onu söýle daýdylar. 2 bolsaňyzam, 4 bolsaňyzam men üçin farky ýok. Barybir men 4 adamyň bazyny alarym sizden. Bir. Oğudun aýdyşyn, maňa adam tapylmaz. Oňam kireyni siz tölemeli bolsaňyz. Ýydyňam. Bir de 2. Onsoňam maşynym täze men. Rahat. Onsoňam maşyn mordan näme? Bahasam gymmadrakdyr da. Edem rahatdyr. Onsoň uly ýollan oba tarap sowurmalyr. Özüňiz bilýär, oba ýollar bular ýalylar. Sen ýöne boljak ýerine aýdaýsana. Ansab özüňizde canlygyň. Çaykow aýallara ýol narhyny aýdanna olar ýakasyny tutdy. Toba. Biz daşoğuzdan aşabada samolyotlu elimizde onça tölemedik. Beýle bolsa najatyňyzy özüňiz görberin daýdylar. Men emmelli şoňa dew tarap däl. Kirey tapman duramak men. Uyansoňam men puluny ilkalýandyryn. Biz radylar. Şu wagt biziň çekelişip durmagy ýagdaýymyz ýok. Owluk ýaz. Çaykow buloň alyňasakdygyndan peýdalanyp pulunam öňünden aldy. Maşyn ýola düşensoň aýallar gözlerini tegelep gorku bilen seslendiler. Ýuwaşrak sürsene canlygyň. Biz canymyzy ýerden tapamyzyk. Men ýuwaş sürüp bilemok da. Yetmeliýerim kendi. Yatakda mahallar aşdyrandy. Olary seretmeli. Ondan bir tanışymy tejenel tip gaýtmaly. Ertir bazar undur. Oňa da çykmaly men. Ertir ölüdüm soň suwna watymdyr. Oňa da görünmeli. Yatmaga, rahat okuyalmaga wagt ýokdur daýdylar. Dogdun aýtsam, hut ölmäge de wagtym ýok da men. Toba Hudaýym. Beýle küpürget bilemediler. Ölüm senden wagt sorap durasy. Batly barýan maşyn birden saklandy da bir tarapa gyşyrdy. Uly ýapgytdan aşaklygyny agdarylyp aýtmaga az galdy. Oslogsyz ýagdaýda ýola çykan ala sagyr Allah diýersiň hiç zat bolmadyk ýaly olaň öňüni kesip geçdi. Ýüz gözlerini kan pet galmadyk aýallar owa ýetmän maşyndan düşdiler. Taňyr ýalkasyn doňjan, piýadalap ýörenimiz janymyzy uwjeken. Sagaman düşsek rady bolduk. Beýle ýerlerek bolmalar daýdylar. Bular ýalja oýunlar her günni en çemegedek bolýar. Ana gezip ýör söýläýemdi. Ali böyle senin canыңды balgarlaýşyna. Puluňyzy төлediňiz dämi? Birden ýöne Uraman gagallyň ahyry.
Oynadıp diyenler deydiler. Yoksa da gelen yanınızda tezci yeti gelen adama kavat geldiniz, men öyümü salgı vereyim. Men ulu geçeligen alkımında yaşayanırım. Çay kovağı deydiler, her yön yeten salgı verer. Çaykov, olong jogabına da garaşman, maşyny bat bilen ýygy öwürdi de, şo demde todan turdup ýola düşdi. Söze salym ýok. Erwet gorkup entegem süňňüni saklap bilmän oturan aýallaň biri beýlekaga ýerdi. Oňa seretlegiz. Dir galaýyn bolsa hany ýaxşy bolyn. Hay ne bileýinne. Çaykowyň maşyny uly ýoluň çatyryna ýetenine maz maşyny bilen garpyşdy da Erwet şarkyllaşdyrdy. Maşynyň bolup durşuna şundan artyk seretmäge aýallaň bognusmady. Çaykowyň maşynyndan zaňylyp çykan haritler 7 ýoluň üstünde sergi bolup ýatyrdy. Kimin maşyny? Kimin maşyny var edi? On eýesini soraman bileýmeli ahry. Çaykowyň maşyny diýsene. Eýine habar etmek gerek. Tezkemek çağırmaly. Çaykow şol günüň ertesi keselhanada özüne geldi. Ol bir näme özüni dürsenden soň hosarlar bilen gürleşmäge ruhsat etdiler. Aýaly dürje bilen gyýdy gowkara gözi düşen Çaykow tolgundy. Gowharjan, gyýdym bisenmi? Seni ýene de görmek barek. Sana tolgunmak bolmaýar kaka. Durca, senem men bağışlawyn. Men sen göwnüňe kändim. Ýeke sen del bütün owamyň gözünden düşdüm. Şu bolan bir aweterede diňe özüm bunak. Özüm. Porly kakasy. Şo zatlara inni düşünýän bolsaňam ýaxşy. Häzirim bir pille. Gyýdym gowharjan. Toy hädiňe entek howlukma war. Menem aýasyna galaýyn. Sen toyuňy özüm geçirätdim alam. Ýogsa da ýene bir tawşyrjak zatym bar. Agla goýunlary satyp sowaýan nersiňiz zähirne? Şo goýunlar dälmi sen şuňa salan? Olary inni ýatlap durmagyň näme geregi bar kaka? Wah, düşünmedim o gyýdym. Toy çenni gayrat edip şolary saklajak bolun. Toyda gerek bolar. Olar sen toyuňa yarasa, men başga armanym ýok. Gözüm gatyny gördi. Men asalymda köp da düşündim. Oňgurluňy bir çetde setin çykarman dinläp duran owa ýaşyl halmyradaga massa ýylgyrdy. Öz goýuran hataňa akıllı başlı düşünmegen mertlik. Halmyrat, bisenmi? Men dikir edip görýän boly. Men halkyň baýlagyna, onu da çörek ýar, mukaddes baýlagyna kast edipdir. Ulylyň gözünden nişipdir. Ile özümi ýörendiripdir. Atam paýraýdardy. Adamyň ýanyna iki sany göze görünmeýän zat ýollaş bolup gezermiş. Şo göze görünmeýän iki zatyň birine nebis beýlekisine ansap diýilýändir diýerdi. Olaň biri öňden beýleksem ýyzdan ýörärmiş. Sen olaň haýsynyň ýyzyna düşdüň. Belli zatly. Nebis men öňüme düşdi. Ansap gara görnüm ýyzda galdy. Şoň üçin ne düşen
Adam ansabını yitirse, ol ehli zatdan elüdäýmelidir. Çaykow yatan yerinden gözüni tutup az wagtlyk kravatdy. Düş ýaly düşnüksiz zatlar gözüňne gaýmalaşdy. Ol kert gaýan gyrasynda dur. Ýykyljak bolýa. Çaykow adamlardan kömek hantama. Ýöne bolup hiç kim oňa kemaýdy denok. Her kim oňa ýigrenç bilen seredýär. Berdenem bir qara tüweley gelýärdi, onu qayadan aşağı goýberýär. Çaykow allan içeti bolup kopugýar. Yeter. Kaka, sana näme boldy? Men sen ýanynda. Anha ejemem. Halmyra dağda sen ýanynda. Korkma kaka. Biz bar ahry. Biz muny ýada daýdyk ejen. Gaýdaryň, ýerim. Birden gaýry ödüläýmesin. Yok. Aýtaňyz näme? Men ýagdaýym gatowy. Ýöne birden pikirim ütgäýdi. Garabatsam ne etdim? Näme diýseňiz? Men bir zata aklym ýetdi. İlgunyň kahar gadabyna da ýigrenjine de göze görünmeýän bir kudret bar. İlgunyň söýgüsinde de şoň hal kudret bar. Şo kudretler adamy bagsam edip bilýär, bagtlam edip bilýär. Iň bärki jesi ýap-ýaňja gyýdym maňa. Kaka, korkma, bir ýanymda oturýar. Heyde, siz men ýanymda oturýarsyňyz, ilgunym degrämde aýlanyp ýörkäde men zatdan gorkar. Ilim unym bolmasa men kime berek? Sen samrap ýatana dälsiň da herne. Ýaman akylly gurrun edýäňe. Telpek goýaýmaly. Men aman sağ başym bolsun makali. Onu sen men söýdüm de, çanyň bilen telpek goýarsyň. Halmurat. Hormatly dinleyijiler, siz ýazyjy Magtymul Maşeýewiň Alňasa Gadam atly radio ýyny dinlediňiz. Gatnaşdylar Türkmenistanyň halk artisti Juma Ýazmyradow. Artistler Dursultan Anamradowa, Aknabat Aliýewa, Aýgul Annurowa, Cennet Durdugulyeva, Bägül Qaqalyeva, Öwed Muhammed Durduýew, Alagul Teýatçulyýew, Nurýagda Durdugulyýew. Radio oýuny goýun Juma Ýazmyradow. Radio oýuny timarlanlar Döwlet Orazow bilen Ýazguly Allagulyýew. Radio oýunyň redaktory Orazbeka Jumaýewa. Radio oýuny alyp bardy Mergen Ana Muhammedow.